Häzir çykyş etmek üçin ýolatyn etrabynyň Sultanbek Geňeşiginiň ýaşaýjysy Aýdo Safarowa söz berilýär. Esselamu aleyküm arkadaşlar, kahraman serdarımız sizin şah kadamınızın düşen yeri bugün gülgülzarlığa bereket çeşmesini öğreliyor. Biz yaşlılar sizin sayenizde abadan durmuşta yaşayarız. Hormatly adamlar, häzir bolsa çykyş etmek üçin ýolatyn etrabynyň 10-njy orta mektebiniň müdiriniň tersilik işleri boýunça ornatary Periýatun Jumaýewa söz berilýär. Salam aleyküm arkadaşlar, kahraman serdarımız, hormatly adamlar. Biz bagtyar eneler, parahat asuda durmuşda sağalarymyzyň bagtyarlygyna gowanyp ýaşaýandygymyz için her gün seher turup hormatly prezidentimiz size hem de arkadaşlarymyza müň mertebe alkyş aýdýarys. Dawramyzda çykyş etmek üçin häzir Mahtumul Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 4-nji ýyl talyby Azim Aýydowa söz berilýär. Hormatly prezidentimiz, sizin parasatly başçylygynızda Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadaşowyň howandarlygynda ýurdumyzda durmuşa geçirilen giň gerimli özgertmeler netijesinde ata watanymyz bugün arzularyny hasyl bolan mekanyna öwrildi. Muzanta şu buluşlaryň ýagdaýy barada düşündürseňiz, oson biz başga sorulacak buluşlar barada. Meniň hem bir gaty bir uly bilgim ýok. Ýöne men bilýän bu buluş milletde gaty azgynlyk millet. Türkmenistanyň içinde olam Türkmenistan bilen Afganistan, İran, Pakistan, şu polu Arabiski ostrowda yerleşýärler olar. Aslında bu millet gaty bir sypaý millet, adamkärçilikli millet. Ýöne Türkmenistanda bular gaty kösýärler. Öýli bir kösýärler, genosida getirdiler bu milleti. Hatta 17 maýyň 2016 ýylda Ruslan Metiýew öz habertm.org saytynda da ýazdy. Genosid barada. Şu buluş milleti genosid edilýändigi barada. Ýöne gynansak da dünýäň uly problemalary bar. Oňa kem bir göz atanoklar. Yani buluş milleti Türkmenistanda gaty göz gyna ýagdaýda. Gaty çağılar dowlandy, şahadatnamalary ýok. Yetkinjikleriň pasportlary ýok. Olary 18 ýaşy dolanyna ýöne gelýärler-de edil sürü mal sürüsini alyp gidenýärler dep olary gulluga alyp gidýärler. Onsoň gullugy toransoň olara waýynly bilet berilýär. Eşeýdim olar pasport alýarlar. Olar zaksyň nämeligini bilen oklar. Mektepde okuyan çağılar olarym oğlanlar bir 20% oğlancıklar gatnaýa. Gydmaşkalar hiç gatnan ok. Oğlancıklarym mal bakýarlar. Yani bulç oğullarda ne ýollar bar, ne suwlary bar. Çinovnikler bu ýaldatlary hiç göz atan oklar. Olary berilýän büdjet bilen berilýän pullary kiselerini urup ýatyrlar. Zeykeş ýemeri, ekrançylyklardan hiç hili hasyl alyp bilen oklar. Hagta ekseler döwlete borçly bolup çykýarlar. Indi munyň bilen näme diýjek bolýan? Inha Aýdo Safarow diýip, Azim Aýydow diýip, Periýatun Jumaýewa diýip, bir de Durbiýew diýen ýene bir başymyza çykdy. Olary pul berip, gepledip, inha biz gowy ýaşaýas diýip aldap üstülen olary getirip gepletdirýärler. Aslında bu böyle däl. Bu adamlar utanmaly. Inha bizim näçe oğlancıklar öz şu buluş milletinin inha Allamurat Hudaýarow var. Seredin özü barıp polise ödünü tapşyrýar. Men de beýdip gaçak galyp bilemok diýe. Bir tramadol için oğlancığı böyle kösep kösediler. Onsoň onu göz altyna alynanda da her hili elektroşokerler bilen, paýalnikler bilen oğlany öýli bir ızdırap çektirip pytgetdiler. Yani onun hatta suratlaryny sağ olsun ýene de garyndaşlary goýdular. Inha bu uly dokazateljstva. Indi meniň diýjek bolýan adam ýanky adyny aýdyp geçen pula satylan aýal maşgallar we erkekler. Siz bu zatları görüňizokmy? Ol siziň ganyňyz, janyňyz dämi? Usunyňyz jokmy siz?
gidip otayda hemmedat gowu gülala güllü deyip neme diýäňiz. Halk näme onu gören okmy? Sizde yol yok, su yok, hiç bir kömek yok. Jetski pasobeler yok. Çağlar okuwa giden yok. Ine bu zatları Mansur men gelip 15 yıl mundan aydık geçti. Şu zatları şu milleti goramak için özünü odattı. Onu şäder näme üçin karanoklar Türkmen правительствосы sebäp gorkýarlar. O çağın eline getirip ak kağız verdiler. Sen şuna golçek biz seni göwerýär tatyp. Ol Türkmenski правительство чиновниklarynyň aldygyçy olduğunu bildiği için hiç hile daha da gol çekmedi. Onu satın alacak oldular. Opozisiýany hapaly diýdiler. Onu hiçbirini etmedi. Ine muňa ar, namus, wyjdan diýilýär. O pulu mula satylan adam değil. Şoň üçin siz göreldirmeli. Büyüdüp özüňize bir bagışlamaly jeshowa awtoritet zaýabat etjek bolup otayda oturup otaýy gowy biz gowy ýaşaýatda diýmek size gelişmeýär. Aslında bu millet gata diýene sypaý millet, adam kärçilikli millet. Ine şoň üçin gelip polisler bulary gowydyp sagyp oturýarlar. Sebäbi sowatsyz bilýärler. Bu polisleriň jany jahanneme. Yani bunyalı haram zady bu kurduğundan geçirýän bolsalar Allah belalarından berer. Şu wagtda inni aýtjak dadymam türmelerde 80% şu burç milleti ýatyr adamlar. Inanaýyn şoňa. Her maşgaladan men şeýle bir adajyk söhbet etdim. Her maşgaladan iň azyny 3-4 adam ýatyr türmelerde. Gelinde bu zatlar aýdym. Neresi gülala güllük bolýarmyşyn? Nerede avadan yurt bolýarmyşyn? Birazcık elinizi vicdanınıza koyun. Halal yemeği öğrenin. Halal aýtmagy öğrenin.